Hudaýyň imtihanydyr. Ohan, sen Hudaý, onu bol Hudaýa men ibadatdan açamaýyn, duasy haşym. Hudaýa men gafiňden gidamaýyn. Hudaýa men gafiňden aýyrma. Ibadatyň lezzetini bermäňe diýip dilek berdi. Ene şoň üçin ne bir gurrunma? Waswasa. Bir toforly iman, Hudaý, kıyamet, Peygamber vardı. Mıdam fikirleri vesvesede. Ömürde narahat hiç kimde aytıp bilen akla. Ey cemaat, Peygamberimiz şun cevabında näme diye? Awajadtumuhu? Qalu nam. Qala zaka sarihul iman rawahu Muslim. Peygamberimiz aytdı, bir adam yüreğine vesvese düşse hakikat musulmanlar şadip. Men aytgan vesvese düşýär, nemede näjire bolýar musulman ne? Şu yürekde iman bağ olansan şeytan käde waswasa qilýar. Hudaý falan falan, Peygamber falan falan, sen ölüňde falan falan. Ne iman bağ olansan şoňa rahmet çekýär. Aýyrmaň ýol näme? Bir kelime. La ilahe illallah amantu billah. Tamam boldy. Waswasa gelse namazyň başynda la ilahe illallah amantu billah. Şunu aýtsaňma bir süýşge çakmaýanmy? Bir süýşge çakanda ot çady bolýar. Şoňsyny bir liwan suw goýsaň näme bolýar? Belli de çoduşunu söylüyor, tamam mı oluyor da? Şundan da beter şunu söndürüyor da şu vasfısan. Yine şu vasfısa da yine şuna ait. La ilahe illallah amantu billah. La ilahe illallah amantu billah. La ilahe illallah amantu billah. La ilahe habasını derdi olsun. La ilahe illallah amantu billah. Ahir kızasta o da bir yenilecek tavsiye. Gezip bilen yörüngde, işlep bilen yörüngde, her işte olsanız heftedeki hefteni geçirmeyeni Allah'ın dostları, Hudaýyň dostları bilen şolun meclisleri, şolun oturuşukları, şolun yallarına varmak, şolu bilen gülüşmek, her ýagdaý hayır duasyn almak. Hey cemaat, kadim padşahlar varmışdyk. Oğrunça käde egin maşlaryny çykaryp wezir wekillerini aýtýanmışdyk. Men falan ahunyň Öwliýan, teberriniň ýanyna barýan, palan piriň ýanyna barýan, gelerin 5-6 sagatdan diýip, oğrunça çykdy gijede ýa günnide şoň oturjagyna barıp, gözlerinden ýaş akdyryp, maňa haýyr dua ediwer, maňa nasihat ediwer, maňa himmet ediwer, maňa haýyr dua ediwer diýip ýallaryna oturýanmışdyk. On olan haýyr duasyny alyp, bara olan gaýraty padşalyň menen millete hyzmat edip, ýene oğrunçadan çykyp padşalygyna oturýanmışdyk. Hudaýyň dostlarynyň ýanyna bar oturmak, o adamlaryň üstünden gelýän ýollar. Hudaý iki dünýäni abad etsin. Nägat edip bilen oturdyňyz, Hudaý tamam günähleriniň magfiret etsin. Hudaý öýlüňizi, dünýäňizi, kabryňyzy, kıyamatyňyzy nurdan dolu etsin inşallah.